Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm aziz dinleyiciler. Bugün hem Kur'an-ı Kerim'i Türkmen diline okuyup öğrenmeni devam edeceğiz. Kur'an-ı Kerim'in 7. ayeti Agraf suresi. Agraf suresi Mekke'de inen sürelerden olup 206 ayetten ibarettir. Sürenin 46-48. ayetlerini adı azalayan Agraf diyen yer cennet bilen dozohun arasında yerleşen belent bir divar olup süre hem onun adı bilen adlandırılıptır. Sürede Adem atadan başlap Nuh, Hud, Salih, Lut, Şuayb, Musa aleyhisselamlar ýaly peygamberlerin hemmesinin Allah'ın birligini ikrar ediyen, dine uyandıkları ve kıyamatta bolup geçecek vakalar barada aýdylýar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim, Sad. Bu senin insanlara Allah'ın azabını duydurmağın ve müminlere öğüt vermeğin için sana indirilen bir kitaptır. Sen halk bu kitabı inanmaz, öýdüp darıkma. Perverdigarinizden size indirilen Kur'an'a tawin bolun. Ondan başkasını hossar tutunup onun ýygyna düşmeň ýöne siz nesihata az gulak asýarsınız. Biz näçe ülkelerin kowumlaryny giýje ýatyr kalar ýa-da günniz dinç alýar kalar olaryň üstüne belamyzy ber helak etdik. Düşündirişi Allah Taala Lut aleyhisselam peygamberin kowumuny giýje Şuayb peygamber aleyhisselamın kowunu olsa gündiz helak etipdir. Bizim azabımız gelenne onların yalvarışları doğrudan biz zalim kowum ekenik diýmekden başga zat bolmady. Biz özlerine peygamber iberlenlerden hasap sorarız. İyi verilen ol ilçilerden hem hasap sorarız. Biz onlara dünyada eden işleri barada öz olmamıza dayanıp aýdyp bereriz. Çünkü biz hiç wagt gaýyp yok bolmandyk ahire. Ol gün dünyada edilen işlerin hasap terezisi bilen ölçülmegi hakykatdyr. Ondan kimin ýaxşylygy ýamanlygyndan agyr gelse, ýine olar muradyna ýeterler. Kimin sowap ýükü ýeňil gelse, olar ayetlerimizi inkar edendikleri sebäpli özlerine uly ziýan ýetirendirler. Ey insanlar! Biz sizi bu dünya yerleştirip, ol ýerde sizin üçin güzeran enjamlaryny yaratdyk. Ýöne siz şol nygmatlara az şükür edýärsiniz. Sizi biz yarattık. Son size şekil verdik ve periştelere biz Adam'a hormat üçün secde edin deyip buyruk verdik. Olar secde ettiler. Dine iblis secde etmekten yüz öwürdi. Düşündirişi bu ayet Adam'ın birden değil de belli bir dövrün dowamında yaradılandygyny ýatladyar. Çünkü ilki insanın yaratılacak maddesi dördülüpdir. Son ona insanın şekli verilipdir. Ondan son duygularını eýe bolup Adam derejesine gelenle periştelere ona boyun bolmak buyurulupdyr. Allah ondan aýt bakaly, sana emir etsem hem secde etmäge sana näme päskel berdi diýip sorady. İblis hem men ondan has ýaxşyrakdyryn. Çünkü sen meni otdan, onu olsa palçykdan yaratdyň diýdi. Allah derre ondan cennetten aşağı in. Ol ýerde ulumçylyk etmek senin hetdiň däldir. Derre uçuk sen tekebbirligiň zararly, har zelil bolmalysyň diýdi. Şeytan hem maňa olaryň diýediljek kıyamet gününe çelli möhlet berermiň diýdi. Allah taqiq sana möhleten berdik diýdi. Şeytan biz sen meni Adam sebäpli azgınlyga bagly edendigiň üçin menem olary azdyrmak üçin seni dogry ýoluň uğruna duzak kurup oturarym. Soň olaryň kä öňlerinden, kä izlerinden, kä saglaryndan, kä çeplerinden bararyn we olara waswasalyk berip azdyraryn. Sen olaryň köpsiniň
näşükürdigini görersin. Allah rısva bolup hem-de kowulan ýagdaýda ol ýerden çyk. Olardan, insanlardan kim sana eýerse bilip goýsunlar, dozaky siz bilen doldurarım. Allah, ey adam, sen ve ayalyň mesken tutup cennette yerleşin. İsleýän ýeriňizden iýip için. Ýene şu agaja düýünden golaylaşmaň. Eger şeýle etseňiz, zalymdan bolarsyňyz diýdi. Emma şeytan olara görünmeýän uyat ýerleriniň açylmagy üçin waswasalyk berdi. Olary Perwerdigariniň size bu agajyň meýwesini gadagan etmeginiň ýeketek sebäbi sizin periştelerden ýa-da ölümsiz ýaşaýyşa gowuşanlardan bolmagyňyzyň öňüni almakdyr diýip inandyrdy. Ol özüniň olara diňe nesihat edýändigini aýdyp hem ant hem içdi. Şeýdip olary aldawa saldy. Olar agajyň meýwelerini dağdan badyny uyat ýerleriniň açylandygyny gördüler. Destine cennetin yaprakları bilen uyat yerlerini örtmäge başladylar. Perwerdigary bolsa olara ýüzlenip, "Eýsem men size şol agajy gadagan etmänmidim? Men şeytanyň sizin barıp yatan düşmandyňyzy aýtmadymmy?" diýdi. Olar, "Ey Perwerdigarymyz, biz özümüze jebir etdik. Eger sen bizim günämizi bağışlap bize merhemet etmesen, biz iň uly zyana galarys" diýdiler. Allah, bir-birinize düşman bolup ýere inin. Size dünýäde belli bir wagt ömür sürmäge mümkinçilik berýän, ol ýerde ýaşap, ol ýerde de ölersiňiz. Ýene ol ýerde direldilersiňiz diýdi. Ey adam ogullary, görüň, size uyat ýeriňizi örter ýaly geyim, bezener ýaly eşik yaratdyk. Emma hiç haçan unutmaň, iň ýaxşy geyim takwalyk libasydyr. Inne bular Allah'ın ayetlerindəndir. Bu zatlar olaryň insanlaryň pikirlenip ibrat almaklary üçindir. Düşündirişi. Eşikden hem has ähmiýetli bolan takwalyk we haya şerimdir. Örtülmesi zerur yerleriň yapylmagy namusy goramagyň ilkinji şertidir. Yarım yalaňaçlyk övüner ýaly artykmaçlyk däl-de nadanlyk we medeniýetsizlikdir. Geçmişte nadanlyk döwrüniň adamlary aýaly erkegi bilerikde Käbäni çuw ýalanyç halda togap eder ekenler we muny artykmaçlyk hasaplar ekenler. Yalanyçlygy ýaymak şeytanyň ündebi bilen bagly bolan soň Allah Taala örtünmegiň we geyimiň insanyň maddi we ruhy taýdan bezegidigini, şeytany uyup uyat ýerlerini açmaly däldigini ýatladýar. Ey adam ogullary, şeytanyň ene ataňyzyň uyat ýerlerini ýüze çykarmak üçin eginlerindäki takwalyk geyimlerini çykardyp cennetten daşlaşdyrýy ýaly sizi de bela duçar etmeginden seresap bolun. Çünkü ol ve onun nökerleri sizin görünmeyen yerlerinizden sizi görürler. Taƙi biz şeytanları iman getirmediklerini dostlar ettik. Olur günah iş etseler atalarımızın däwi hem şeyledi. Elbette bunu bize Allah buyurýandyr diýdiler. Sen aýt, Allah erwetlikleri, bozukluğu hiç haçan emir etmez. Eýsem siz Allah'ın şanyny bilmeýän zatlaryňyzy aýdýarsyňyzmy? Aýt, Perwerdigarym adalatly bolmagy emir etdi. Her secdäňizde, her namaz wagtynda ýa-da mekanynda ýüzüňizi onuň kyblasyna tarap öwrüň. Ibadatyňyzy ihlas bilen diňe onuň razyçylygy üçin ýerine ýetirip, ony Allah'ny çağıryn. Allah ibadat edin. Çünkü siz başta onuň yaradyşı ýaly ýene de kıyamatda sonra ojaga üçin onuň huzuruna dolanyp bararsyňyz. Ol insanlaryň bir toparyny dogry ýola getirdi, bir toparyny azgynlyga sejawar etdi. Çünkü olar Allah'dan gaýry şeytanlar özlerini dost edindiler, hem de özlerini dogry ýolda durýtdylar. Ey adam oğulları, her namaz wagty mescide gideniňizde tämiz we gelişikli giyimlerinizi giyin. İyin için yine isrip etmen. Çünkü Allah isrip edýänleri düýbünden halamaz. Düşündirişi, uyat yerlerini örtmek, hemişe bolşy ýaly aýratynda namaz, haç ýaly ibadatlerde parzdır. Ýöne isrip etmezlik şerti bilen. Her bir musulmanyň ibadat wagty
İngelişikli ve temiz eşiklerini giymesi sünnettir. Köpçülük bilen bolsun, mescitte oturan wagty bolsun, edepli, salihatly, terbiyeli bolmak, gelişikli giyinmek ve güler yüzlü bolmak hemişe zerurdur. Öňdäki ayatda gelen yüzüňi kıbla vermeklik emri hem suratları aňladýar. Sen aýt, Allah'ın öz bendeleri üçin yaradıp beren zayinatyny, pek ve lezzetli rızkallarını haram etmeye kim hedef bilir? Sen aýt, bu dünyada iman getirmedikler şol nygmatlardan peýdalansa da aslında olar iman getirenlere değişirler. Kıyamet günü olsa dine müminler üçindir. Inne biz krediyenler için ayetleri şeýle beyan edýäris. Düşündürüşi. Bu ayette anyk gorkojuluşy ýaly Allah dünyadaki bütün nygmatlary bendelerinin ulanmagy üçin yaradypdyr. Şükür etmek bilen birlikde halal çäklerde her nygmatdan peýdalanmak mümkindir. Sen aýt, Perwerdigarym hem äşkär, hem gizli ýagdaýdaky ähli bozuklugy haram edendir. Şeýle de barça günäni bere zulüm etmegi Allah'ın hiç hili delil vermedik her bir zadyny Allah şärik goşmagydy. Hem de size Allah'ın şanyna bilmeýän zatlaryny aýtmagy haram. Her ummat üçün keskitlenen bir wagt bardyr. Şol wagt gutaranda olaryň ömri ne sähel salym uzaldylar, ne de sähelçe gys kaldylar. Ey adam oğulları! Size meniň ayetlerimi beyan edip düşündürýän ilçilerin gelenine kim ona karşı gitmän günahlardan saklansa ve özünü düzetse ine olara korky, howp yoktur ve olara gamgyn hem bolmazlar. Ayetlerimizi yalan hasaplanlar ve onları tekebbirlik edip kabul etmeyenler ine şolar dowzakydyrlar. Hem de ol yerde ebedi galarlar. Allah yalan yönkeyen ya da Allah'ın ayetlerini yalan hasaplanan kişilerden has ýowy zalim kim bolup biler? Kısmatdan nesibeleri näme bolsa şoňa hem yeterler. Emma ilçilerimiz ölüm perişteleri gelip canlarını alan wagty hani ol Allah'dan başka kömege çağırýanlaryňyz diýenlerinde olar bizden kaçıp gözden ittiler diýerler. Şeýdip öz garşylaryna kafir bolandyklary hakda özleri şaýatlyk ederler. Allah hani siz özüňizden öň gelip geçen jin hemde insan toparlary bilen birlikde oda dowlaka girin bakaly diýer. Her bir ummat ol ýere girende dogry ýoldan adaşdyran yoldaşlaryna näle dokarlar. Şeýdip hemmesi bir-biriniň izinden gelip ol ýerde jemlenenlerinde izdahlar öndäkileri görkezip ey Perwerdigarymyz, ine şular bizi ýoldan çykardylar. Şonuň üçin olarak iki hisse dozak azabyny çektir diýerler. Ol bolsa her haýsyňyza iki hisse azap bar, ýöne siz muny bilmeýärsiňiz diýer. Bu gezek öňdäkiler hem izdahlara gördüňizmi? Sizin bizden tapawudyňyz bolmady. Indi siz hem özeden etmişleriniz üçin azaby dadyň diýerler. Ayetlerimizi yalan hasaplananlara ve menlikleri sebepli onlara amal etmekten kaça duranlara asmanyň kapıları açılmaz. Hem de inňäniň gözünden düýe geçýänçe olar cennete girmezler. Ine günahly kafirleri şeýle cezalandyrýarys. Olara ýanıp duran dozakdan düşek, üstlerini alawlap duran otdan yorgan berler. Ine bu zalimleri şeýle cezalandyrarys. İman getirip salih işleri edenler bolsa cenneti olup ol ýerde ebedi galarlar. Aslında biz hiç kime güýjüniň yetmejek ýüküni ýüklemeýäris. Olar cennete girenlerine kalgannaky kine bilen baglanyşyk ähli zady soğurup aýyrarys. Aşaklarından bolsa deryalar akar. Olar bu cennete yetiren Allah hamdü sena olsun. Eger Allah bizi doğru yola yetirmedik bolsady, bizim özümüz doğru yolu tapmazdyk. Perwerdigarymyzyň ilçileri hakykati bildirendikleri ýene de bir gezek aýan boldy. Diýerler ve olary ine eden ýaxşylyklaryňyz öwüzüne öňüňizde duran şu cennete mirastar edildiňiz. Gelin geçin diýip çağırırlar. Cennetler
dozaklara biz Perverdigarimizin bize wadasynyň hakykatlygyny gördük. Sizem Perverdigaryňyzyň size wada berenleriniň hakykatlygyny gördüňizmi diýen wagtlary olar hawa diýip jogap berer. Olaryň arasynda goýulan jarçy zalymlara Allahyň nähayeti bolsun. Olar insanlary Allahyň ýolundan daşlaşdyrýardylar, onu egri görkezmek isleýärdiler. Hem de ahireti inkar edýärdiler diýip jar çeker. Olaryň cennetler bilen dozaklaryň arasynda bir perde bardyr. Agrafyň belent diýwaryň üstünde de olaryň her haýsysynyň keşbirinden tanayan kişiler bolar. Olar agrafdakylar cennete girmegi arzu edip garaşýan cennetlere size salam olsun diýip seslenerler. Gözleri dozaklara tarap öwürlerine olar ey Perverdigarimiz bizi bu zalimler bilen bile goýma diýerler. Agrafdakylar keşplerinden tanan käbir kişilerine yüzlenip size ýygnan baýlyklaryňyzam, köp sanly tarapdarlaryňyzam, gedemligiňizam hiç gaýzy peýda bermedi diýerler. Soň cennetleri görkezip taýyk sizin Allah bulary hiç haçan merhemetine müyesser etmez diýip kasam eden kemsiden kişileriňiz bular dälmidi? Ine olaryň nähili beýik mertebe ýetendiklerini indi gördüňiz dälmi diýerler. Ve ol cennetlere öwürlüp baş üstüne girin cennete size korky, howp ýokdur. Siz gamgyn hem bolmarsyňyz diýerler. Dozaklar cennetlere yüzlenip suwuňyzdan Allahyň size nesip eden nygmatlaryňyzdan bize de azrak iyi verin diýip ýalbararlar. Olar cennetler bolsa taýyk Allah olary kapyrlara haram edendir, gadagandyr diýerler. Ol kapyrlar dinlerini oyun, şagalan hasapladylar ve dünýä ýaşaýyşyna aldandylar. Olar bu günlere gelip ýetjekdiklerini unudandykları ve ayetlerimizi bilip durha inkar edendikleri sebäpli bugün biz hem olary unudarız hem de öz başlaryna hossarsız goýarys. Taýyk biz olara müminler üçin ýol görkezici ve rahmet bolan ilim esasyny beýan eden kitabymyzy getirdik. Ýöne olar kitapda özlerine wada verilen jazanyň gelmegine garaşýarlar. Onun beren ajaýyp habarlarynyň dogrulygy tasdik bolanyna ona karşı çıkıp onu unudanlar taýyk Perverdigarimiziň ilçileri bize doğru habarları getiripdirler. Indi bu taýda bize hoslar çıkacak tapılar muka? Ya da eden elbet işlerimizin yerine yaxşı işleri edip biler ýaly öňkü ýaşaýyşymyza dolanmaga mümkinçilik barmy diýerler. Taýyk olar özlerini ziyany sejewar etdiler. Edinen yalan hudaýlaryndan bolsa netije bolmady. Perverdigariňiz Allah asmanlary we ýeri 6 günde yaratdy. Soň özüne mahsus görnüşde arşa istiva etdi. Hökmürawanlyk bilen älemi dolandyrdy. Ol giýje bilen gündüzi örtýär. Olar ikisi bir-biriniň ýygyna üznüksiz hereketdedirler. Gün, ay ve ähli ýyldyzlar hemişe onuň buýrugy bilen hereket edýärler. Şunu berk bilen yaratmak hem emir etmek hem diňe ona mahsusdur. Ol älemleriň Perverdigary bolan Allah nähili beýikdir. Düşündürüşi istiva sözüniň manysy beýgelmek, ornaşmak, yerleşmek diýmekdir. Arş diýilip hem hökümdarlaryň oturýan tahtyna diýilýär. İlki döwür İslam alymlary şeýle manysy çylşyrymly aýatlara düşündürüş bermezden olary bolşaýaly kabul etdirler. Olar Allahyň eliniň yüzünün varlygyny ikrar etseler de olaryň insanlaryň hyýaly däldigini tasdiklapdyrlar. Soňky döwrüň alymlary bolsa sada halkyň bu hili aýatlarda Allahyny canly barlyklara meňzetmek ýaly ýalňyşmaklarynyň öňüni almak üçin olary akla laýyklykda düşündiripdirler. Mysal üçin Allah arşa istiva etdi diýilmegini Allah hökümdarlyk bilen älemi dolandyrdy. Allah'ın eli diýilmegi bolsa onun gudraty diýip düşündirdiler. Perverdigarinize çyndan ýalbaryp içiňizden dilek edin. Doğrudan hem ol etten aşanları halamaz. Düşündürüşi belen ses bilen doğa dilek etmek makul bolmadyk.
Mesela peygamberlik ýaly zatlary dilemek, ýa-da günah bolan zatlary islemek, dilek dogany uzatmak, dilek dogada hetden aşmaklyk hesaplanylýar. Allah'ın dini bilen yer yüzü awat edilen soň dinsizlik ýoluna girip yer yüzünde bozgaklyk etmeň. Hem gorky hem de umyt bilen oňa ýalwaryn. Taky Allah'ın rahmeti ýaxşy kişilere has ýakyndyr. Rahmet hazinası bolan ıgalyň öňünden boşlukçy hökmüne ýeli ugrudýan hem Allah'ın özüdir. Soň agyr bulutlary olaryň arkalaryna ýükläp, gurap ýatan ülkelere ýetireriz. Ol ýere ýağış indirip, dürlü miweleri gögerderiz. Ine ölüleri de şeýle diýelderiz. Bu zatlar sizin ibrat almaňyz üçindir. Topragy mes ajaýyp diýaryň ekinleri Perwerdigaryň ruhsady bilen ýaşyl ösüp çykar. Gurupsuz bolan toprağın ekinleri bolsa bitmez. Bitse de az ve peýdasız ekinler biter. Ine şükür edýänler üçin biz aýatlary şeýdip beýan edýäris. Biz Nuh aleyhisselamyň öz kowmuna ilçi peýgamber etip iberdik. Ol: "Ey kowmum, diňe Allaha ibadet edin. Ondan başga ibadata laýyk Hudaý ýokdur. Men sizin beýik günüň azabyna duçar bolmaňyzdan gorkýarym" diýdi. Halkyň ket hudalary biz senin äşkär adaşandygyňyzy görýäris diýdiler. Nuh aleyhisselam: "Ey kowmum, men düýbünden adaşan däldirin. Men ärimleriň Perwerdigary tarapyndan size gelen ilçidirin. Size Perwerdigarynyň aýdanlaryny ýetirýärin, size öwüt berýärin. Hem de Allah tarapyndan gelen wahy saýasynda sizin bilmejek zatlaryňyzy bilýärin. Eýsem, siz elbetliklerden goranyp Allah'ın merhametine yetmeňiz üçin araňyzdan sizi habardar etjek bir adamyň üstü bilen Perwerdigaryňyzdan size zikirin, kitabın gelmegine gen galýarsyňyzmy diýdi. Şonda olar Nuh aleyhisselamy ýalançy hasapladylar. Biz bolsa onu we ýanynda bolanlary gemide halas etdik. Ayatlarymyzy ýalan hasaplanlary bolsa suwa gark etdik. Çünkü olar hakykaty görmek ukybyny ýitiren kör kişilerdi. Ad halkyna da doganlary Hud aleyhisselamy ilçe edip uğratdy. Ol: "Ey meniň kowmum, diňe Allaha ibadet edin. Ondan başga ibadata laýyk Hudaý ýokdur. Eýsem siz oňa garşy çykmakdan gorkmaýarsyňyzmy?" diýdi. Kowmyň kabir ket hudalary: "Biz seniň nadanlygyny görýäris we seni ýalançy hasap edýäris" diýdiler. Hud aleyhisselam: "Ey kowmum, men nadan däldirin. Men diňe ärimleriň Perwerdigary tarapyndan size iýerilen ilçidirin. Men size Perwerdigarynyň buýruklaryny ýetirýärin we size öwüt nesihat berýän inamdar insandyryn. Siz üstüňizden iňip biljek kynçylyklary hakyna habardar etmek üçin sizin araňyzdan birine Perwerdigaryňyz tarapyndan ahiret azaby barada bir ýatlatmagyň gelmegine gen galýarsyňyzmy? Ýadyňyza salyň, ol Nuh aleyhisselam kowmundan soň hökümdarlygy size getirdi we sizi beden taýdan güýçli, kuwatly ýaratdy. Allah'ın beren nygmatlaryny ýatlan. Şeýtseňiz siz üstünlük gazanarsyňyz" diýdi. Olar: "Sen bize ata-babalarymyzyň ibadet eden zatlaryny terk edip diňe Allaha ibadet edeliň diýmek üçin geldiňmi? Eger aýdýanyň dogry bolsa, hani bize beren şo wadaňy bela beterin getir göreli" diýdiler. Hud aleyhisselam: "Indi size Perwerdigaryňyzdan gazabyň we bela beterin injegi äşkär boldy. Siz özüňiziň we ata-babalaryňyzyň Hudaý diýip toslap tapan, aslında Allah tarapyndan hiç hil delil bolmadyk bir näçe boş atlar hakyna meniň bilen jedelleşýärsiňizmi? Şeýle bolsa, sereden azabyň gelişine men hem siziň bilen birlikde oňa garaşjak" diýdi. Biz hem ony we oňa inananlary ýalkadyk we halas etdik. Ayatlarymyzy ýalan hasaplap iman getirmedikleri bolsa ýok etdik. Semud aleyhisselamyň halkyna da öz doganlaryndan bolan Salih aleyhisselamy uğratdyk. Ol: "Ey kowmum, diňe Allaha ibadet edin. Ondan başga ibadata laýyk Hudaý ýokdur.
Yine size Perverdigaryňyzdan äşkär delil geldi. Size mucize hukmuna gelen şol delil Allah'ın şu diýesidir. Onu öz erkine goýberin. Allah'ın mülkünde otlasın, ona şikes yetirmän, ýoksa ejir berýän elhenç azap sizin ýakaňyzdan ýapşyr diýdi. Düşündürçi, Semut kowmy Ad kowmundan soň Arabistanyna iň köp ýaýran halk bolupdyr. Kadymy Arap şygyrlarynda da köne tarihçi we geografiçi alymlaryň işlerinde de Semut halky barada aýdylypdyr. Bu kowum Demirgalyk Günbatar Arabistanyny Hyjr sebitinde oturupdyr. Paýtagtlary häzir Medain, Salih ady bilen bilinýär. Bu halkyň dağ benetlerini oyup ýasan daş öýleri häzireçelli saklanyp galypdyr. Kur'anyň inen wagtlary Mekkeliler Siriýa söwda üçin gidenlerine Hyjryň garyndylarynyň gapdalyndan geçýärdiler. Bir gezek Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselam sahabalary bilen ol ýerden geçip barýarka, bu yer Allah'ın gazaby bilen helak bolan bir halkyň diýardy. Sizem bu yerden tiskinip geçin. Bu yer şagalan ediljek däldi, gynanyljak yerdir diýip ol ýerden basymyrak aýrylmagy ündäpdir. Ýatlan, Allah Ad kowmundan soň olaryň yerine sizi Semut kowmuny getirdi we yer ýüzünde size hökümdarlyk berdi. Onuň düzlüklerine köçler gurýarsyňyz, dağlaryna daşlary oýup, öýler gurup ýaşaýarsyňyz. Indi Allah'ın nimetlerine şükür edin de yer ýüzünde bozgukçylyk etmeň. Kowmuň olumsy başlyklary aralaryna ejiz görünen möminleriň üstünden gülüp, siz doğrudan hem Salihin özüňize Perverdigar tarapyndan iýçe edip iýberendigine inanýarsyňyzmy diýdiler. Olar hem elbetde biz onuň bilen iýberilen hemme zada inandyk, iman getirdik diýip jogap berdiler. Ol tekebbirler bolsa, onda biz hem sizin iman getiren her bir zadyňyzy inkar edýäris diýdiler. Netijede olar dünýäni öldürdiler ve özleriniň Perverdigarynyň emrine garşy gidip, ey Salih, eger sen hakykatdan peýgamber bolsaň, bize veren wadaňy Allah'ın azabyny getir görel diýdiler. Şonda gazaply bir sarskyn emele getiren aýylgan ses üstlerini badawat bastı, olary öz ýurtlaryna helak etdi. Gören bu aýylgan hadisesi sebäpli Salih Peýgamber aleyhissalam gynanç bilen ýüzüni başga tarapy öwürüp, ey kowmum, men size Perverdigarynyň buyruklaryny ýetirdim, size öwüt berdim. Ýöne siz özüňize ýagşylyk isläp, öwüt berenleri hiç seýmeýän ekeniňiz diýdi. Lut aleyhissalam hem öz halkyna iýçe edip iýberdik. Ol olara öz kowmuna mundan hiç kimin etmedik ve jara işini edýärsiňizmi diýdi. Siz aýallary goýup erkekler bilen jinsy gatnaşyk edýärsiňiz. Siz hetden aşan milletsiňiz. Halkynyň ona beren jogaby meger şeýle boldy. Ahlaklygy ündeýän bu adamlary ýurdumyzdan çykaryn, takyk bular ören tämiz insanlar. Bizem onu Lut aleyhissalam ve maşgalasyny halas etdik. Diňe aýaly izde galyp helak bolanlaryň arasynda galdy. Biz olaryň üstlerinden azap ýağışyny ýagdyrdyk. Ine seret günäkär kowmyň kysmaty nähili boldy. Medyan halkyna hem öz doganlary Şuayb aleyhissalamy peýgamber etip belledik. Ol, ey kowmum, diňe Allah gulluk edin. Siz üçin ondan başga ibadata laýyk Hudaý ýokdur. Ine size Perverdigaryňyzdan äşkär delil geldi. Indi ölçegi ve terezini doğru çekin, insanların hakkını iýmeň, adalatsızlyk etmeň, ýurtda düzgün barka, bozgaklyk çykaryp, asudalygy bozmaň. Maňa ananyp aýdanlarmy etseňiz, elbetde sizin üçin haýyrly bolar. Biz haýwat atyp, ýol çapagurlap, Allah iman getirenleri Allah ýolundan sowmaň ve bu ýoly ýalňyş ýol etip görkezjek bolup, şüpheler edip halky ýalňyşdyrmaň. Bilip goýun, bir wagt sizin sanyňyz ören azdy. Şeýlekäňiz Allah sizin sanyňyzy artdyrdy. Sizden öňkü bozaklaryň kysmatynyň nähili bolandygyna seredip ibret alyň. Eger meniň bilen iýberilen hakykada bir toparyňyz inanyp, beýlik toparyňyz inanmaýan bolsa, siz Allah öz hökmüni berýänçe garaşyň.
hüküm berenlerin en hayırlısı Allah'tır dedi. Onun kavmundan bolan tekebbirler ey Şuayb aleyhisselam ant içip aydiyarız. Ya dinimize kaydıp gelirsiniz ya da seni ve sana iman getirenleri ülkemizden kovup çıkarırız dediler. Şuayb aleyhisselam olara yaxşı islemesek hem zor salıp şeyle edersiniz mi? Allah bizi sizin ol yanlış dininizden halas edeninden son kaydıp yine de şol dine dolanmakçı olsak Allah'ın önüne ulu günah ettiğimiz olur. Meğer Allah istese sizin yanınız, sizin inancınıza dolanmağımızı düğünden mümkün değildir. Perverdigarimizin ilmi ehli zadı kurşap alyandır. Biz dine Allah bil bağlayarız. Ey bizim perverdigarimiz! Bizim bilen şu halkımızın arasında sen adıl hükmünü ber. Haklı haksız ayan olsun, takik sen en hayırlı hüküm yer düşsün dedi. Onun kavmundan hakkı inkar eden ket hudalar, eğer şu gaybı tabin bolsanız, ziyana kalırsınız deyip hayvat attılar. Bu sözler aydılan bağda aylığınç yer tiremesi olur kurşavallı ve olur öz öylerine helak oldular. Hareketsiz cesetlere övüldüler. Şu gaybı yalancı hasaplananlar göya yurtlarına şanı horram olup oturmadık yağlı oldu. Şu gaybı yalancı hasaplananlar ulu ziyana kaldılar. Şu gayb kıynanç bilen yüzünü başka tarafa övrüp en kavmum men size perverdigarimin buyruklarını yetirttim. Size öğütleri verdim. Yoksa da beyle kapır kavum sebepli näme üçin kıynanıp gamgyn bolayın dedi. Biz haysi yurda peygamber uğradan bolsak ol yerin halkı hem onu inkar etseler ilki bilen Allah yüzlenip yalvarsınlar deyip onları gıtçılığa ve bela beterlere duçar ettik. Son bu elbet ýagdaýlary üýtgedip ýaxşylyk yaratdyk. Wagtyň geçmegi bilen ilat köpelen soň wagtynda ata-babalarymyza da bagyt we bedbahtlyk gelipdir diýerler. Ýöne wakalardan ders alyp şükür etmezler. Ol nadamlary duýdansız helak etdik. Eger şol ýurtlaryň ilaty iman getirip Allah'a garşy çykmakdan saklanan bolsadylar, onda elbette biz üstlerine asmandan, yerden ençe bereket ve bolçuluk kapılarını açardık. Ýöne olar peygamberleri yalancı hasapladylar. Biz hem eden elbetlikleri sebäpli olara ceza verdik. Şol owalaryň ilaty gijelerini oklan mahallary bizim belamyzyň duýdansız geljeginden arkaýyn boldularmy ha? Ýa-da olar günnüýiň günortany şagalan şatlykda wagtlary bizim adamynyň geljeginden arkaýyn boldularmy ha? Ýa-da olar Allah'ın duzogyndan arkaýyn boldularmy ha? Allah'ın duzogyndan dine öz özüne ziyan etjek kavum arkaýyn bolar. Bu ýeri öňki ýerlerinden soň mirastar bolanlara eger islesek olardy günäleri sebäpli bela betere duçar etjegimiz ma'lum bolmadymy ha? Biz kalplarına möhür olanımızdan soň olar eşitmezek, duýmazak bolarlar. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, ine sana şol owalaryň habarlaryndan ýetirýäris. Ol ýerleriň halklaryna Peygamberimiz äşkär deliller, mucizeler getirdiler. Ýöne olar iman getirmediler. Emma olar öň peygamberleri yalancı hasaplanan soňlar indi iman getirmezler. Allah kapırlaryň kalplaryny ine şeýle möhürler. Biz olaryň köpsünde ähde we padylyk görmedik. Olaryň agla awasyny dine emre boyun bolmazdykda, bozgaklykda gördük. Ondan soň Musa aleyhisselamy ayatlarymyz bilen Firavuna ve onun emeldarlaryna uğratdyk. Olar ayatlarymyzy nähak inkar etdiler. Şol sebäpden ol bozuklaryň soňy nähili bolup tamamlandy. Musa aleyhisselam, ey Firavun, men älemleriň perwerdigary tarapyndan iýerilen ilçidirim. Meniň ilkinji wezipem Allah hakda hakykatdan başga zady aýtmazlygymdyr. Taky men size perwerdigaryňyzdan men tasdiklaýjy ören aýdyň delil getirdim. Inni İsrail oğullarına ecir çektirme, onları meniň bilen goýber diýdi. Düşündirişi Hazreti Yusuf
aleyhisselam guydan çıkarılıp kul edilip satılandan soň Müsürde köşkde galýar we hassoň Müsürün hazynasyna jogapkar edilip bellenýär. Ol kakasy Hazreti Yakubu çağırýar hemde maşgarasy we İsrail oğulları bilen Palestinadan birlikde gelip Müsürde yerleşýärler. Wagtyň geçmegi bilen Müsürün firavunlary olary kul hökmünde agyr işlerde olanýarlar. Olary zulüm edip ejir çekdirýärler. Hazreti Musa aleyhisselam kul bolan şu İsrail oğullarının mümin ümmet döretmek üçin olary firavunun esirlerinden halas edip azat adamlar hökmünde vatanları Palestina'ya yerleştirmek isleýär. Firavun eger hakykatdan anyk bir delil getiren bolsan ve senin aýdýanyň dogry bolsa, hani delillerini ortağa koy göreliydi. Böyle diyen son Musa aleyhisselam hasasyny yere okladı ve ol Firavunun gözünün alnında äpet bir yılany öwrüldi. Son Musa aleyhisselam gursagına takan sağ elini yakasından çıkardı ve görenlerin gözünü kamaştıran nur saçan yapyaktı el öründü. Hasası ve elinin yaktılığı Musa peşkeş verilen iki mucizedir. Firavunun emeldarları düştüklü bu ussat cadıgöy bolmalydylar. Firavun, bu adam sizi yurdunuzdan juda düşürmeň aladasyny muňa nähili garaýarsyňız diýdi. Emeldarlar onu ve doğunu Harun'u saklap şäherlere kullukçulary yolla koy olar ussat cadıgöýleri ýygnap huzuruna getirsinler diýdi. Ähli cadıgöýler Firavunun ýanyna gelip eger ýeňiş gazanaýsak bize hökmän bir syýlag barmy diýdiler. Firavun elbette onun üstesine siz meniň ýakynlarymdan bolarsyňyz diýdi. Cadıgöýler Musa aleyhisselamy öňürdi sen hünäriň görkezmekçimi ýa-da biz görkezelimi diýenlerine Musa hünäriňizi ilki siz görkeziň diýdi. Olar ellerindäkini oklanlarynda adamlaryň gözüni baglap olary howsala düşürdiler. Cadıgöýler ulu bir cadıgöýlük başanyklaryny görkezdiler. Biz bolsa Musa aleyhisselamy hasany yere okla diýip emir etdik. Birden hem hasa olaryň orta zynganlaryny cadylyk edip görkezenlerini ýuwutdy. Şeýdip hakykat ýüze çykdy we olaryň ähli edenleri puç boldy. Şeýdip Firavun we onuň topary ýeňilip maskara boldylar. Cadygöýleriň bolsa hemmesi birden secde etmäge başladylar. Olar ol älemleriň eýesine Musa we Harun'un perwerdigarine iman getirdik diýdiler. Firavun gazaplanıp diýmek siz menden ruhsat almazdan ona iman getirdiňiz. Bu elbette şäherden ilatyny çykarmak üçin sizin birlikde eden mekirliğinizdir. Emma tiz wagtda başyňyza geljekleri görersiňiz. Hawa ellerinizi we aýaklaryňyzy atanaklaýyn keserin, soň hemmäňizi asaryn diýdi. Olar biz elbette perwerdigarymyza dolanarız. Senin bize gaharlanmaň, diňe perwerdigarimizden bize gelen ayatlara iman getirdiğimiz üçindir. Bize ona yüzlenip şeýle diýeriz. Ey biziň beýik perwerdigarymyz, kalbimizi sabır kuwwaty bilen doldur, hem de musulman halymyzy, amanatymyzy al diýdiler. Firavunun emeldarları ona sen näme diýersiň? Musa aleyhisselam bilen kowmy seni ve senin hudaýlaryny terk etsinler, ýurtda azaralyk döretsinler diýip öz başlaryna goýberýärsiňmi diýdiler. Firavun ýok. Olaryň oglan prezentlerini öldürüp gys prezentlerine ýaşamaga ruhsat bereriz. Elbette bizde olary islam adymyzy edip biljek güýç we hökümdarlyk bar diýdi. Musa aleyhisselam kowmuna Allah'dan kömek dilen ve sabırlı bolun. Elbette dünýä Allah'ın mülküdür. Ol bendelerinden islänyny hökümdarlyga getirer, hayırlı netice elbette takwalarynkydyr diýdi. İsrail oğulları sen bize gelmänken, sen bize peýgamber hökmüne gelenden soň hem jebir süteme sedewar bolduk diýip zeýrendiler. Musa aleyhisselam bolsa perwerdigarymyz düşmanlaryňyzy ýok edip, olaryň ýerine sizi hökmü rawan eder, şeýdip siziň nähili hereket etjekdiňizi synap görer diýdi. Biz Firavunun kowmuny kapyrlary terk edip nesihata eýersinler diýip ençe ýyllap uğrakluk, qıtçylyk we hasylsızlyk bilen cezalandyrdyk. Olara ýagşylyk
bolluk gelen makaly ine bu bizim hakkımız. Biz buna öz başarılığımızı bilen yettik diýerler. Eger üstlerine bir erbetlik geläýse berin, onu Musa aleyhisselam bilen töweregindäki möminleriň şumlugy zararly diýip olaryň üstüne atýarlar. Ünsürin ýagşylygy, yaradyşy ýaly elbetligi de yaratmak diňe Allahyň gudraty bilendir. Ýönümini olaryň köpsi bilmez. Hemde bizi jadylamak üçin sen haýsy alamaty mucizany getirsen getir, sana inanmagymız mümkin däldir diýerdiler. Biz hem ayatlarymyzyň aýry-aýry delilleri hukmyny olaryň üstüne bela beter indirdik. Ekinlerini gemirip ýok edýän çykyrtkeleri ýiberdik. Azyklaryna we bedenlerine ziyan ýetirýän mölmejekleri uğratdyk. Gurbağalara ýagdyrdyk. Agyz suwlaryny gana öwürdik. Olar onda da kejirlik bilen menmenlik etdiler we günäkär milletligine galdylar. Azap üstlerine inenden soň ey Musa aleyhisselam, sana beren wadasynyň hormatyny bizim üçin Perwerdigärinden doa dilegek. Eger bu azabı üstümizden ayırsan, sana hükmän inanarız ve İsrail oğullarının senin bilen uğradarız diýdiler. Biz gysga wagt olaryň üstünden azabı ayıran badymyza olar derri ähdi peýmanlaryndan dändiler. Biz gysga düşündirişi bu ayette agzalýan azap sözünden maksat käbir alımlaryň garaýşyna görä mergi keseli bolmaly. Biz bolsa ayatlarymyzy yalan hasaplap yüz öwrendikleri üçin ağır alıp cezalandyryp olary deňizde gark etdik. Horlanan, ezilen milleti İsrail oğullarını bereketten doly ýurdun gündogaryna we günbataryna, ýagny Şam illerine mirasdar etdik. Sabır etmeklerinin öwezi üçin syla hukmyny İsrail oğullarına senin Perwerdigäriň beren ajaýyp wagdalarynyň hemmesi hakykat boldy. Firavun bilen kowmunyň guran binalaryny ve östüren bağ bahçalarda bolsa weýran etdik. Biz İsrail oğullarını deňizden geçirdik. Ahir soňy olar bir topar butlara secde edýän adamlaryň ýanyna bardylar. Olar ey Musa aleyhisselam, bularyň hudaýlary ýaly bize de bir hudaý ýasap berdiler. Ol bolsa siz dogrudan gören nadan milletsiniz. Çünkü şu höwes edýänleriňiziň dini ýykylandyr ve edýän ähli amallary puşdur. Onsoň hem Allahyň munça fazly kerem edip sizi beýlik insanlardan üstün edip yaradandygy sebäpli hey men sizin üçin ondan özge Hudaý gözlärmi diýdi. Hey İsrail oğulları, sizi ölen elkenç horluk çektiren, oğul perzentlerinizi öldürüp kıyızlarınızı özlerine hizmetçi etmek için diri koyan Firavun'un kowmundan halas edenimizi yada salın. Bunda Perwerdigäriňiziň tarapyndan ören oly Sina vardı. Otuz giyeceğini vadatda geçirmege hem de Tövratı almağa taýýarlanmak üçin Musa bilen wadalaşyp onu huzurumuza çağırdık. Soň ýene de 10 giyeceğini üstüne koştuk. Perwerdigäriň keskitlen wagty dolu 40 giyeceği deň boldy. Musa aleyhisselam Allahyň munajatyna gitmezden olal dogany Haruny kowmumyň arasynda vekilim bol. Olary ýaxşy dolandyr ve baş bazarlaryň ýoluny eýerme diýdi. Sadakallahul azim. Edipleşler bir şey gibi. Zaten eltik kaydayın nesiyonunda. Eyvah. Geliyorum. Vay. Ya bismillah. Bismillah.
Kur'an-ı Kerim'in 7. suresi olan A'raf suresini okuyat eyleşler. Ayet 142'ye geldik. Devam edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. 30 giyeceğini vaadatta geçirmeyi hem de Tevrat'ı almağa tayarlanmak için Musa aleyhisselam bilen vaadalaşıp onu huzurumuza çağırdık. Sonra yine de 10 giyeceğini üstüne koştuk. Perverdigarının keskitleyen vakti doğulu 40 giyeceği den oldu. Musa aleyhisselam Allah'ın münacatına gitmezden ozal doğanı Harun'a kavmumun arasında vekilim bol, onları yaxşı dolandır ve baş bolarlarının yoluna eğermediydi. Musa aleyhisselam berilen vaktimiz gelip Perverdigar'a ona yüzlenen vakti ey Perverdigar özünü bana görköz sana bir nazar edeyin deydi. Allah sen beni görüp bilmersin emma ine şu dağa nazarını ayla eğer yerine durup bilse sen beni görersin deydi. Son Perverdigar ol dağa tecelli edip etmeyke nurun saçmanka dağ külpey konu oldu. Musa aleyhisselam'la özünden gidip yıkıldı. Özüne gelenine sen peksin ey Perverdigar. Bu haişimden ötürü tövbe ettim. Men ümmetimin arasında seni görmen sana iman getirenlerin ilkincisinden deydi. Düşündürüşü. Hazreti Musa aleyhisselam Allah'ın kelamını eşitip onun hövesi ve coşkunu bilen Perverdigarını görmek istedi. Allah Teala dünya gözü bilen özünü görüp bolmajaktığını bildirdi. Cennetlilerin Allah'ını görmek bahtına yetecektikleri ayetlerde ve hadislerde bardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde şeýle diýär: sizin şu dolan ayı görüşüňiz ýaly Perverdigarınız da görjekdiňize şep şüphe ýokdur. Allah ey Musa aleyhisselam men ilçilik ve aracısız gürleşmek mertebesi bilen sen adatı insanlardan beýik etdim. Sana berenlerimi al ve şükür kanaat edenlerden bol dedi. Nesihata ve her adın düşündürüşlerine değişli näme bar olsa hemmesini Musa üçün sahipalarda yazdık. Hem de ona bundan ıkcam yapış kavmuna da onun hükümlerin en sawaplysyny berca etmeyi emir et. Tiz wagtda yoldan adaşanların yurdunun nähili dargap gitjekdigini özüňiz görersiňiz diýdi. Dünyada nähak yere tekebbirlik edenleri ayatlaryma bolmalysy ýaly düşünmekden daşlaşdyraryn. Ol menmenlik edýänler her hili mucizany görseler de olara iman getirmezler. Doğru yolu görseler de ol yolu düşüp bilmezler. Emma ters yolu görseler ol yolu eğererler. Çünkü olar bizim ayetlerimizi yalan hasaplamağı sebepli olardan gapyl galypdyrlar. Bizim ayetlerimizi hem de ahirette gowuşacaklarını yalan hasaplananların sadaka ýaly eden bütün işleri puç bolandır. Eysem olar diňe öz eden amallarına göre cezalandırmazlar mı? Musa'nın aleyhisselamın Tevrat'ı almak için gidenden son ümmeti şaheseplerden bögürüp duran ýaly ses çıkaryan göläniň heykelini ýasap onu Huda edindiler. Eysem ol heykelin özleri bilen gürleşip bilmeýändigini, yol görkezmeýändigini olar görmeýärdilermi-ka? Emma muňa garamazdan göläni Huda edindiler hem de zalim boldular. Eden işlerinin akmaklykdygyny aňyp ökünenlerinde ýalňyşandyklaryny görüp kasam bolsun, eger Perverdigarymyz bize merhemet etmese ve bizi bağışlamasa uly ýitkä uçanlaryň hataryna bolarys diýdiler. Musa aleyhisselam ölen gazaply ve gamgyn ýagdaýda halkyna ýüzlenip menden soň izimde nähili erwet işler edipsiňiz. Perverdigarymyzyň emrini bada wagt terk edipsiňiz diýdi. Hem de gaharyny elindäki ilahy sahipalary taşlap goýberdi. Doganynyň saçyndan tutup özüne tarap çekip başlady. Harun bolsa ona ey ejemiň ogly
Inan bu millet meni diýsen erbet horlady. Tastana meni öldürtdiler. Indi sen düşmanlarymı bir üstümden güldürme. Meni bu zalim millet bilen denk tutma diýdi. Musa aleyhisselam, ey Perverdigarim, meni ve doğanımı bağışla. Rahmetini bize de indir. Sebäbi sen merhamet edenlerin iň merhametlisisin diýdi. Böyle Hudaý diýenlere özlerinin Perverdigar tarapyndan gazap dünya ýaşaşynda hem başlaryna ejir we horluk iner. Indi biz Allah töhmet ýönkenleri şeýle cezalandyrarys. Günah edip soň toba gelip iman getirenler üçin bolsa Perverdigarynyň elbetde bağışlaýjydyr, hikmet eýesidir. Musa aleyhisselam gazawy ýatışan soň yazgylary yerden götürdi. Ol yazgyda özlerinin Perverdigarynyň gorkanlar üçin dogry ýola gönüktiriş we rahmet bardy. Musa aleyhisselam kowmundan 70 kişini saýlady ve olary Allah'ın huzuruna Sina dağına getirdi. Gelenler bu kabul ediliş baxtyna kail bolman Allah'ını äşkar görmek istendikleri üçin olaryň başyna elkenç bir yer titreme indi. Musa aleyhisselam, ey Perverdigarim, islesedin men de bular da has öň ýok ederdin. Häzir aramyzdaky akmaklar sebäpli bizi helak etjekmi? Bu diňe seniň synagyňdan ibaratdyr. İslanyny bu synag bilen azyşdyrarsyň, islanyň bolsa dogry ýola gönükdirersiň. Biziň hossarymyz sensiň. Biziň günämizi geç, merhemet eyle, sen günä geçenleriň iň haýyrlysysyň. Bize bu dünýäde de ahirette de ýagşylyk nesip et. Biz sana yüzlendik, senin ýoluňy tutduk diýdi. Hak Allah ona, men isleýän kişimi cezalandyraryn, rahmetim bolsa ähli zady goşap alýandyr. Ol rahmetimi hem Allah'a garşy gelmekden sakynanlara, zekat berenlere ve bizim ayetlerimizi iman getirenlere nesip ederin diýdi. Olar öz ýanlaryna Tewratda we İncilde häsiýetleri ýazylan ol ümmi, okumagy ýazmagy bilmeýän peýgambere tawin bolarlar. Ol peýgamber olara diňe laýyk gelýän zatlary emir eder, elbetlikleri gadagan eder. Olara päk zatlary halal, näpäk zatlary bolsa haram eder. Gerdenlerindäki agyr ýükleri, arkalaryndaky zynjyrlary aýryp taşlar. Ona iman getiren, onu goldan, ona kömekçi bolan hem de onun bilen indirileni nura tawin bolanlar bolsa bahtiýarlyga ýetenlerdir. Şundurşy Hazreti Musa aleyhisselam rahmeti özü ve halkı üçün diledi. Allah Taala da bu rahmetin bütün insanlığa iyi verilecek rahmet peygamberi bolan ahir zaman ilçesi Muhammed aleyhissalatu vesselama boyun bolmağa bağlıdygyny aýdýar. Bu taýda Hazreti Peygamber aleyhisselam hakda ümmi, okumagy we ýazmagy başarmayan sıfatynyň ulanylmagy aýratyn üns verilmeli. Bu sözün bilim almadyk, okumagy ýazmagy bilmeýän manysyndan başga-da Yahudilaryň arasynda kitap eýesi bolmayan, ýagny Yahudi bolmayan manysyndadır. Ýokarky aýatda bu iki manyda göz öňüne tutulandyr. Yahudiler ümmi hiç ähmiýet bermeýärdiler. Allah olaryň öz kowumlary bilen bagly milletparazlyk duýgularyny we gedemliklerini ýok etmek isläpdir. Ayette geçen yükleriň we zynjyrlaryň görkezýän manysy Tewratda geçen ve günah eden azalar bilen nejasat degen eşigiň şol böleginiň kesilip aýrylmagy ýaly agyr hökümleriň Kur'an arkaly ýatyrylmagydyr. Sen aýt, ey insanlar, men siziň hemmäňize Allah tarapyndan iýerilen peýgamberdirin. Asmanlar we yer onuň mülküdür. Ondan başga ibadete laýyk Hudaý ýokdur. Ýaşaýşy beren de, ölümi yaradan da odur. Sizem Allah ve onun bütün sözlerine iman getiren ol ümmi peýgambere ol ilçe boyun bolun. Ona yürekden tawin bolsaňyz dogry ýoly taparsyňyz. Hawa Musa'nın kowmundan hak dine uğulturayanları ve adaleti hareket edýänleri badır. Biz olary
12 tayfa böldük. Olar Musa'dan su isleyen mahaly Musa aleyhisselam Hasan'ı daşa vur deyip vahiy ettik. Şol wagda ondan daştan 12 çeşme çoğup çıktı. Her tayfa su alacak yerini gördü. Buludu hem üstlerine sayıvan ettik. Özlerine de menne şeppeçik halva bilen bedene indirip size indiren pek lezzetli nimetlerimizden yiyin dedik. Yöne olar emrimizi dinlemeyen bize del özlerine zulüm ediyerdiler. Şol wagt olara şu şähere Beytil Mukaddese yerleşin. Ol yerin önümlerinden istediğinizce yiyin, peydalanın. Hem de bizim günahımızı geç deyip şäherin dervesinden tazim edik girin. Şonna günahlarınızı bağışlarız. Yaxşı hareket edinlere ayratın, has artık sıylığı bereriz değildi. Emma aralarındaki zalimler aydılan günahımızı geç sözünü bil kaslayın başka bir görünüşe sonra benzeş söz bilen çalıştılar. Bizim zalimlikleri sebepli onların üstlerine asmandan azap yağdırdık. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen onlardan Yahudilerden ol deniz kenarındaki ova hakkında sonra yine olar şenbe gününün hükmünü eskermezlik edip Allah'ın koyan çäklerinden çıktılar. Olar şenbelik eden balık avlamadık günlerinde balıklar yanlarına sürü olup yüzüp gelýärdi. Şenbe gününden başka günlerde oda balıklar gelmeýärdi. Yine yoldan çıkanları şeýle sınavdan geçirýärdi. Şonna olardan bir topar Allah'ın yer bilen yeksan etjek ýa-da elkenç bir apat yollap beýan etjek şu toparını näme üçin boş ýere öwüt berip dursunuz diýipdi. Ol ýaxşylar bolsa olaryň Allah'dan gorpaklyklary üçin Perwerdigarimizin huzuruna elimizde baryny edendigimize bir delil bolsun diýär istediler. Özlerine berilen öwütleri ve duyduruşları dinlemeyen olary bir tarafa taşlanan soňlar aralarından elbetliklerin öňüni almak, isleýänleri halas edip pasykdykları üçin zalimleri elkenç bir azaba sejewar etdik. Tekebbirlik edip gadagan edilen zatlara boyun bolmazlykda ayak diýendikleri üçin olara betnişan ve eýmenç maymunlara öwürlüň diýip emir etdik. Perwerdigäriň elbette kıyamat gününe çelli olara iň erwet jemir sütem etjekleri iberjekdigini habar verdi. Taýyk Perwerdigäriň isleýän jazasyny derrew berer. Ol bağışlaýjydyr, rehim şepaatlydyr. Olary bölek toporlara öwürüp yere dünýäniň çar küncüne dagatdyk. Olaryň arasynda ýaxşylar hem bardy, yaramazlary da. Elbetliklerden yüz öwürerler diýip olary käte nygmatlar, käte bela beterler bilen synagdan geçirdik. Soň olardan hayırsız bir nesil geldi ve bular kitabı Tevrata miras düşer boldular. Emma ayatları yoydular. Dünya baylygyny göz gyzdyrdylar. Olar bu herekete nähili bolsa da Allah günahımızı geçer diýen düşünje bilen çemereşdiler. Bu bir tarapdan yalkanmagy arzu edýärler, beýlik tarapdan bolsa haram baylygy, para peşkeşi çekinmän alýardylar. Eýsem kitapda Tevratda olardan Allah hakda dini doğru zatlar aýtmak barada söz alınmanmydy? Onsoň hem olar kitabyň içindekileri sapak edinip okamadylarmy eýsem? Elbette ebedi ahiret ýurdy Allah'a karşı gelmekten saklananlar üçin has hayırlıdır. Siz hey akylyňyzy kullanmaýarsyňyzmy? Kitaba berk yapışıp namazı bolmalysy ýaly berjaý edýänler bilip goýsunlar. Biz ýaxşylyk üçin hereket edenleriň syýlagyny hiç kemter etmeriz. Biz dagy İsrail oğullarynyň üstlerine sayawan ýaly galdyrypdyk. Hem de olar dağ üstlerine gaýdar öýdüpdiler. Ol wagt olara size berilen bu kitabı çynyňyz bilen eýe çykyn ve içindäki hakykatlar barada oýlanyň. Hem de olary hiç ýadyňyzdan çykarmaň. Ine şonna Allah'dan gorkup azabından salamat galardyňyz diýipdik. Perwerdigäriň adam oğulları bilen
eden ehd peýmanyny ýatlan Perwerdigarın olardan öncek zürriýatlaryny alyp olaryň özleri hakda şaýat bolmaklaryny isläp men siziň Perwerdigaryňyz dälmi diýen wagty olar elbetde Perwerdigarymyz diýip ikrar edipdiler. Kıyamet günü bizim bundan haberimiz ýokdy. Ýa-da näme edeli? Has öňler ata-babalarymyz Allah şärik koşdular. Bizim olardan soň gelen nesildik. Indi ol batyly ilkinji gezek ýoly goýanlar sebäpli bir ýok etjek meýsem diýen ýaly bahanalary öňe sürmezligiňiz üçin Allah sizden bu ähd peýmany aldy. Düşündirşi Allah ilki başda Adam atanyň aleyhissalamyň neslinden kıyamata şerle gelecek ähli insanlaryň ruhlaryny ýaradyp olara men siziň Perwerdigaryňyz dälmeýsen diýip sorulanda olar Hawa biziň Perwerdigarymyzsyň diýipdiler. Ruhlar aleminde alınan bu ähd peýmanyň esasyna laýyklykda her bir insan şol günden bäri musulman hasaplanýar. Ine biz pikirlensinler we ýalňyş ýoldan dolansynlar diýip aýatlary şeýle beýan edýäris. Olara aýatlarymyz hakda ilm beren kişimiziň kıssasyny hem aýdyp ber. Hawa al adam bu ilmine garamazdan aýatlarymyzyň çäginden çykdy. Şeytan hem onu öz ýzyna düşürdi. Şeýdip ol azgynlardan biri boldy. Eger islesedik onu ol aýatlar saýasynda beýik mertebe ýetirirdik. Ýani ol bu dünýä aldanyp ham hyýallarynyň ýesiri boldy. Onuň ýagdaýy hyýalynda sünk görýän we elmudamy onuň ýzyny algaýan itiň ýagdaýy ýalydyr. Ýanyna barsaňda dilin çykaryp durar, ýanyndan aýrylsaň da şeýledir. Ine bu aýatlarymyzy yalan hasaplayanlaryň misalydyr. Olaryň pikirlenip akyl ýetirmekleri üçin sen olara ýagdaýy düşündir. Aýatlarymyzy yalan hasaplap diňe öz-özlerine zulüm edýänleriň ýagdaýy nähil elbetdir. Allah kimi dogry ýola gönükdirse, ol dogry ýol tapan kişidir. Kimi azyşdyrsa berin, ine olar ziyana garanlaryň hut özleridir. Biz jinlardan we insanlardan dozak üçin köp kişileri yaratdyk. Olaryň kalplary bardyr, emma duýmazlar. Gözleri bardyr, ýöne görmezler. Kulaklary bardyr, ýöne eşitmezler. Netijede olar haýwanlar ýaly, hatda olardan hem beterdirler. Ine asyl gapyl bolanlar şolar bolup, olar dozaka münasip kişilerdir. Iň gözel ahatlar Allah'nınkydyr. Şeýle bolsa bu ahatlar bilen ona dilek dua edin, ýalwaryň. Onuň ady babatda hakdan adaşanlary terk edin. Olar edenleriniň jezasyny çekerler. Düşündirişi Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam şeýle diýipdir. Allah'nın 99 gözel ady bardyr. Kim bulary ýatda saklasa we olar bilen Allah'ny zikir etse ve Allah'dan olar bilen islegini dilese, ol kişi cennete gider. Yaradanlarımızın içinde elmudamy hakyky diýen, ýoly görkezýän we onuň bilen adalaty amala aşyrýan bir topar hem bardyr. Aýatlarymyzy yalan hasaplananlary bilinmejek ýagdaýda ilki bolelinlik we rahatlyk berip ýuwaş-ýuwaşdan helakçyga golaýlaşdyrarys. Men olara möhlet berdim. Ýöne wagty gelende meniň jazalandyrmagym ören anyk hemde elhenç bolar. Eýsem olar özlerine wagaz edýän dostlarynda Muhammedde aleyhissalatu vesselam'ny däletden nişan ýokdugy barada pikirlenmedilermi? Ol diňe gelecekde duşa howpdan halas edip duýdurmak üçin iýerilipdi. Asmanlara, yer alemine hemde Allah'nın yaradan zatlaryna nazar aýlamaýarlarmy? Iň bolmanyna ajarlarynyň özlerine ýakynlygy barada oýlanmaýarlarmy? Olar Kur'an'ı inanmasalar başka näme inanjaklarka? Allah kimi azyşdyrsa onu dogry ýola getirjek ýokdur. Allah olary öz azynlyklary bilen azyş beren ýagdaýlaryny öz başyna goýýar. Gözleri kör ýaly toglanır ýörerler. Senden kıyamatyň haçan gopjakdygyny soraýarlar. Sen aýt, onuň haçan geljegini bilmek diňe Perwerdigarime mahsusdur. Wagtyny ondan başkasyny aýdyp bilmez. Ondan başkasy aýdyp bilmez.
Kıyamet şeýle bir agyr hadisadyr. Ne asmanda ne de yerde oňa çydap biljek hiç kim ýokdur. Kıyamet size duýdansız geler. Olar göýe sen kıyamatyň wagtyny bilýänsiň edip senden soraýarlar. Sen aýt, onu bilmek Allah'ın ilmindadır. Emma insanlar köpsi bunu bilmezler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen aýt, Allah islemese meniň hatda özüm üçin hiç zada güýjüm ýetmez. Ne bir peýda getirip bilerin, ne de gelip biljek ziýany daşlaşdyryp bilerin. Eger gaýby bilsedim, belki has köp haýır iş ederdim. Ähli elbetliklerden goranardım. Onsan hem men iman getirecek kişiler için diňe bir duýdurujy ve bir boşlayıcıdırın. Ol Allah sizi yekatak candan yaratdı. Sonra rahatlık tapsın, ısnışsın deyip yan yoldaşını da yaratdı. Eğer ayal öylere katnaşık edip ayal hamile kaldı hem de onu belli bir vaktin devamını göğresinde götürdü. Hamilelik devri tamamlanıp barýarka eğer ayal özlerinin perwerdigäri bolan Allah'a üzlenip eger bize sagdyn, salih bir perzent bersen sana hemişe şükür edenlerden bolarys diýip ýalvardylar. Emma Allah olara sagdyn, salih bir perzent beren soň özlerine beren bu perzent sebäpli insanlar Allah'a şärik koşdular. Taýyk Allah olaryň goşýan zatlaryndan beýikdir. Düşündirişi Mekkeli kapyrlar çağalaryna Abdümenat, Menatyň guly, Abdul Uzza, Uzzanyň guly diýýäli putlarynyň atlaryny dakar ekenler. Netijede bolsa Allah'ın özlerine beren çağaları sebäpli Allah'ın öňünde günah kazandylar. Hiç bir zady yaratmagy güýji ýetmeýän, aslında özleri yaradylan zatlary oňa Allah deň derejeli şärik hasaplaýarlarmy? Ýöne şol şärik goşulýanlar özlerine gulluk edýänleriň dadyna ýetişmezler. Hatta olaryň özlerine de nepleri degmez, peýdasy degmez. Hatta siz olary dogry ýola çağırsaňyz, ona da gulak asmazlar. Olary siz isle haka çağırın, isle çağırmaň, bary bir olaryň size olan gaýraýşy hiç haçan ütgemez. Allah'dan başka dilek doğa ve ibadet edýän zatlaryňyzy özüňiz ýaly yaradylan zatlardyr. Olaryň Hudaýdygy hakdaky öňe sürýän pikirleriňiz dogry bolsa, ham çağırın bakaly. Dadyňyza ýetişýärlermi? Olar siziň dadyňyza näet ýetişsindir? Näme olaryň ýörer ýaly aýaklary barmy? Ýa-da tutar ýaly elleri barmy? Ýa-da görer ýaly gözleri barmy? Eýsem eşider ýaly gulaklary barmy? Sen aýt, hani bütün şärik goşýanlaryňyzy çağırıp soň maňa islam duzagyňyzy gurun. Han eliňizden gelýän bolsa bir salmyk hem pursat berme. Çünkü meniň hossarym kitaby indiren Allah'dır ve ol bütün salih bendelerinin gorukçusudur. Allah'dan başka yardım için çağıran hudaýlaryňyz bolsa, siziň dadyňyza ýetişmezler. Hatta özlerine de peýdalary degmez. Siz olary, putlary dogry ýola çağırsaňyz eşitmezler. Olaryň sana seredip durandyklaryny görersiň. Emma olar görýän däldirler. Sebäbi olar diri däl. Sen geçirimliğin ýoluna eýer, ýaxşylygyny ündäp nadanlardan yüz övür. Şeytan sana vasvasa saljak bolsa, şol wada Allah'a sığın. Çünkü ol dilek dualary eşidip kabul edýändir we ähli zady bilýändir. Eger Allah'a garşy çykmakdan saklananlara şeytandan vasvasa gelse, şol wada Allah'ny ýatlap hakykaty görerler. Olaryň şeytanlaryň dostlary, kapyrlar we şärik goşanlar bolsa, adamları yoldan çıkarmakta, onlara şeytanlara yardım edýärler ve bu işlerinden saklanmazlar. Onların isleyişleri ýaly bir ayet ya da mucize getirmedik wagtyň hiç bolmagyna bir radlar oýlap tapyşdyr diýerler. Sen onlara men diňe Perwerdigärinden gelen habara wahya tabin bolaryn. Kur'anyň ayetleri Perwerdigärimizden gelen fehimleri olar köňül gözlerini açan hakykati görkezýän nurlardyr. Kur'an iman getirecek kişiler için dogry ýoluň çeşmesidir ve rahmet kapysydyr diýip aýt. Şeýle bolsa Kur'an okulanyna şol wada oňa gulak asyn, dym-dyrs bolup dinläň, hem merhemetden paýyňyzy alyn. Säher akşam Perwerdigäriňe ýürekden ýalwaryp
oya watyp, özüň eşidip biljek derejede ýuwaşça ses bilen Allahyny zikir et, gapyrlardan bolma. Perwerdigäriňe ýakyn pereştiler oňa gulluk we ibadet etmekden hiç haçan gedemlik etmezler. Mydama onu tesbih edip diňe oňa secde ederler. Düşündürüşi Kur'an-ı Kerim'in aşağıda görkezlen 14 aýatynyň okulan ýa-da dinlenen wagty secde etmek wajipdir. Buna tilawet secdesi, okulan wagty edilýän secde diýilýär. Bu secdäni berja etmek wajipdir. Kur'anda secde aýatlary şulardyr: Agraf 206, Raqd 15, Nahl 49, İsra 107, Meryem 58, Hac 18, Furqan 60, Nemi 25, Secde 15, Saqt 24, Fussilet 37, Necm 62, İnşikak 21, Alaq 19. Sadakallahul azim. Naildeşler, bugün hem Kur'an-ı Kerim'in Türkmen dilindäki hatmynyň Agraf suresini okuduk. Allah'tan Hudaýjan soňuna çelli okak durmany nesip eylesin. Etir nesip bolsa inşallah 8-nji aýat Enfal, 8-nji sure Enfal suresini okarys. Allah'a emanetsyňyz. Allahumma inna es'aluke imanan daima ve es'aluke kalben haşi ve es'aluke ilmen nafi ve es'aluke yakinen sadık ve es'aluke din qayyima ve es'aluke afiyete min kulli belek ve es'aluke temamel afiyek ve es'aluke demamel afiyek ve es'aluke şükrü nas. Allahümme eşkili zalimine biz zalimin ve ehricne min beynihim salimin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ey Allah'ım ya Rabbim, Türkmen halkına, ümmeti Muhammed'e ağzı birlik, cebislik ver, zalime karşı mert olup birlikte durup bilmen nesip eyle, kalbimize kuvvetli iman ver, Allahu ekber, yurdumuzu parahat eyle. Allah razı olsun, ezildeşler, etir görüşen çek, Allah'a emanetsiniz.